Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Haramda Berdimuhamedov Türkmen halkyna degişli bolan yer üstü baýlyklaryň hemmesini jemläp, olaryň belli bir bölegini diversifikasiýa arkaly neft gaz pudogyna siňdirip eýlemäň emeline geçdi. Şol aýyň başynda, ýagny 3-nji iýulda Haramda Berdimuhamedowyň gyzynyň giýugusy bolan Ihlas Amanowyň dogany Batyr Amanowy Türkmen Gaz konserniniň başlygy hökmünde resmi ýagdaýda başlyk edip bellenildi. Bizim odal çykyşymyzda eger diňleýän bolsaňyz, ýanky agzalan Batyr Amanow Ozol Türkmenbaş şäherindäki Neft Gaz konserniniň şotaýda zawody bar, şotaýda işläp, hemem ýanky şol bir kanun neft önümlerini, hemem aviasiýon kerosini ýurtdaşyna çykarmagynyň esasy jogapkärläriniň biri. Biziň çeşmelerimizden gelen habara görä. Esasan haramdan yegenleri bilen işläp beren Batyr Amanow şol ýasama firmalar arkaly esasan şol haçyk bilen ýanky Ozol Krasnovost diýip bellenen soňam ýanky bir Türkmenbaş şäherine Ozol şotaýda dogan Äzerbaýjan milletinden bolan vilayet diýilen ýigit bilen bile şular şol ýanky Bakum portunyň üstünden onuň Gruziýa tarap geçirip şol ýanky bir kanun neft önümlerini şotak çykarýarlar. Onuň Gara deňiň portlarynyň üstünden daşary ýurda çykaryp bir kanun satyp beren, geçirip beren adamlar şular. Ozal. Bütün dünýäni bir Covid'in pandemiyeti aladanırıp beren wagtynda bir haramda Berdimuhamedow ýanky bütün neft gaz pudogyny eline alman aladasynda. Şo Batyr Amanow diýilen ýigidi öňki işleýän ýerinden ýol baş edip goýmanyň düýp sebäbi bir hemme turwa geçip gazlary geçirýän bu Hitaýa, onuň bir Eýrana, intäden gurulýan ona magzady bir Pakistana gitmeli turwa. Ine olary ýanky öz kontrolüne saklamaly. Onuň Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasyndaky turwa ozonam ýanky bir harammaş wagtyndan elinäki zat, ýöne ol diktatordan bu diktatoryň eline edilýär, ata babasyndan geçen ýagdaýda geçirdiler. Şeýdip hemme bir neft gaz hemem şolar turwa arkaly geçirilen hemmesini şol maşgalan eline jemlenip galýar. Bu meseleni agzamak bilen men aýtjak bolýan zadym indi mundan beýlek bütün Türkmen halkyna degişli bolan ýanky bir yer üstü şu baýlyklaryň içinden näme esatanam ýanky valuta getirýän pudok, ýanky neft gaz, hemem şolaryň geçirjileri, şol ýanky geçirýän turwalary bütünleýin şolar indi şol haramda Berdimuhamedowyň ýanky maşgalatyna galýar. Olaryny isleseler ulanyň wagtda öldür ulanýarlar. İşden aýrylan wagtdan bolsa öz nesiline ýanky edil kakazynyň bellegini geçiren ýalap geçirip goýýarlar.